Assalamu alaikum hormatly izleyiciler. Men jurnalist Allah Murat Rahimov. Bugün 2020 yılın 22. dekabri. Bilşiňe diýeli düýün 21. dekabrda Türkmenistanyň godalky prezidenti Sapar Murat Niýazowyň aradan çykanyna dogry 14 ýyl boldy. Düýün sosial saýtlaryň birine gödegeder oturkam Kerim Halla atly bir ýaş illeşimiň ýalan goşgusyna gözüm düşdi. Bu goşgy Sapar Murat Niýazowyň hatyratyna bagyşlanyp ýazylan goşgy ödem şu Sapar Murat Niýazowyň adyna berilýän türkmen ilim aman bolsun atly goşga öýdürüşli bir jogap ýokmunda ýazylypdyr. Şonu okap bermekçi. İlgün jevis yurt parahat isleýişiň dek zaman bugün günni aýdyň giýje rahat türkmen ilim aman bugün. Oğuz hanyň kowmy bilen Ertuğrul'un doğumu bilen parasatly ogly bilen türkmen ilim aman bugün. Gursakda nurly roýuňyz, durmuşa geçdir aýyňyz, jennetden bolsun jaýyňyz, türkmen ilim aman bugün diýip illeşimiz Kerim Halla Niýazowa ýüzlenipdir. Görüşüňiz ýaly bu taýda bu ýaşy illeşimiz Türkmenistanyň türkmeniň häzirki ýagdaýyny mahawatlandyryp ýazýar. Ödem parasatly ogluň ýagny Berdimuhammedowyň saýasatyna türkmen ilim aman bugün diýär. Hemem isleýişiň dek zaman bugün diýär. Niýazowa ýüzlenip hem isleýişiň ýaly boldy, şolar ýaly güllä zaman boldy, günlüýimiz hem aýdyň, giýjämiz hem rahat diýip ýagdaýa baha berýär. Indi şunu bolan Türkmenistanyň häzirki ýagdaýyndan habarsyz oglanmy. Türkmenistanyň häzirki bolup geçýän wakalardan hiç ýyl habary ýokmy kaşym? Şörege nowbata duran adamlardan ya öz galanan aýlyklaryny alyp bilmeýän aýlap diýen ýa nowbata durýan adamlardan iş tapman daşary ýurda gitýän 100 miňlerçe illeşleriniň ýagdaýyndan daşarda bilim alyp beren ýaşlanmada pul bermek bilen baglanyşyk ýüze çykyp duran problemalardan adyk imetleriniň ýetmezçiligi bilen baglanyşykly problemalardan şu ýigit şol bolan habarsyzmyka? Elbetde habarly. Ondan hemşin bular ýaly öňgüli goşýar diýär. Häzirki bizim günümiz barada, döwrümüz barada türkmen ilim aman bugün diýip ýadyha ýüzlenip öňgünýär. Sebäbi şu neseline şul bolan Niýazowyň altyn asyr diýilen zamanynyň önümi giýwesi. Niýazowyň altyn asyr diýilen zamany näme bilen alamatlandy? Hakykatynda Sapar Murat Niýazow Türkmenistana Sovet häkimiýeti ýyllaryndan başlap ýol başy gedip başlady. 1985-nji ýylda ony Türkmenistan Kompartiýasynyň birinji sekretary diýip wezipä bellediler. Şoň ödem Türkmenistanyň birinji adamty diýmek aňlady. Şondan başlawam şu dünýeden gitýän 2006-njy ýylyň dekabryna çennem Türkmenistana liderlik edip geldi. Şol geçen 21 ýylyň dowamynda da Türkmenistana öňü beten kemale gelen nesil nämen gördü? Şoň gören bardan şol nämen gördü? Şol Sapar Murat Niýazowyň şahsiýet kultuny mahabatlandyrmaga, şonu wasp etmäge, şonu dabaralandyrmaga esaslanýan bilim sistemasyny gördü. Şol jemgyýeti gördü. Şoň habar beriş terişdilerini gördü. Şolardan alýan alymy bilimi, maglumatlary esasynda da dünýä baradaky düşünjesini iforma edýärler. Kemale geldi. Indi şu gün käbir ýaşlanmaz, käwatça Sapar Murat Niýazowyň şol olanky video ýazgylaryny görüp ýa şonu öz sahypalaryna goýup inha gowukene ine bu biziň döwlet liderimiz şular ýaly parasatly zatlar aýdýan eken diýip şoň video ýazgylaryny mahabatlandyrýarlar, şo barada kommentariýa ýazýarlar. Onu da hakykatdan hem Niýazowyň käbir eden çykyşlaryndan bölekler bar. Hamala bir parasatly sözler aýdýar, akylly sözler, nutuklar söýlen bolýar. Ýöne şoň aňyrtynda hiç zadyň bolmanyny, şo sözleň ýöne bir boş sözler, populistik sözler bolanlygyny şol nesillenmeden diýmek köpüsi bilen ok. Sebäbi olaram häzirki ýagdaý bilen deňeşdirjek bolýarlar. Berdimuhammedowyň alyp barýan syýasaty bilen deňeşdirjek bolýarlar. Ýöne şeýle bir söz bar. Möjekden gorkana şagalam perişte bolup görünür diýilýär-de.
Möjega bugün kun Berdi Muhammedow boldy. Ol perişte derejesinde görüljek bolýanam. Görünjek bolýan şagalam Taparmurat Niýazow. Inni käbir illeşlenmeden aýtmagy mümkinna bir türkmeniň däwine desturuna ölen adam barada erwe söz aýtmak bir gelşikli zat. Ölen her näçe erweden bolsa ýatlananda diňe oň ýagşylygy ýatlanmaly diýen garaýşlary öňe sürmekleri mümkin. Bular ýaly garaýş günne gorun käbir halklaryna bar. Emma türkmeniň öz däp desturuna şu meselede birazajyk ser salsak. Ben bir zat ýadyma düşýär şu çağalykda. Bir 10 ýaşymyzda kak biri şu bayram alyny geçegendäki gadymy merwin arheolog zonasyna bir saparak etdiler mektepden. Şonno Sultan Tanjaryň mawzeleýine ýetmek hakmy ýaşyndan geçemizden soňmy bizim maşynymyz sakladyny, onu maşynymyz bir de ýol başlygy edýän bir molumdan bir saklatda düşdi de maşyndan hemme okuwçylar çağırdy düşün diýip birem düşdük. Ondan şol ýoldan bir 20-30 metr aralykda ýerleşýän bir iki tane çağıl tümmök görkezdi. O daşlardan üýşüp giden bir tümmök bar, iki tane. Şonu görkezdi de şu taryhyny bilýänmi çağalar, okuwçylar diýip ýerlendi. Molumdan beri. Ýaşyl molum, taryh molumy, tahir molum diýdik. Birem bilem dok görüşdik görün. Şonda bir wakany aýtdy molumyz. Şu da diýdi, bir adamyň jethedi ýatyr diýdi. Bir adamyň iki bölünen jethedi ýatyr şu daşlaryň aşagyna diýdi. Şol adam bilýänmi kim bolupdyr? Şol adam diýdi, Çingizhanyň ýol başlygyna Tatarman gollar şu Merw şäherini basyp aljak bolup gelenlerine üýçli gaýtogul görüp, Merwe hiç batyrnyp bilmän, girip bilmän egilenenlerine şu yerli halkyň içinden bir dönük çykyp, şu Tatarman gollara baryp, şu şäheri Merwe näde basyp alyp boljakdygy barada şolara bir maslahat beripdir. O maslahatam nämeden warak bolupdyr şol. Şunu şäheriň eteginden geçýän Murgap derýasynyň öňüne bent gurup täsirçilik ýöredip şonu şähere soğup bilseňiz, şäher suw alsa siz şu şäheri alyp bilýäňiz diýip maslahat beripdir ýa-da. Indi şu taryhy riwayata görä. Onuň ana şo maslahatatyna eýerip şoň nirden şol derýany soğup boljakdygyna görkezip durýan, ana şu tak bent durupdyrlarda suwy derýany suwuny berip şäherine gönderip suw aldyrypdyr, adamlaryň başaga ýolup bolýan, soň suwun bendiň öňünde açak etdiňem ýankyň ýyany bilenem Tatarman gollar Merwe basyp alýarlar. Soňam ýanky riwayata görä bularny bu Tatarman gollar basyp aljaklaryny alyp arkaýynlaşan soňlar ony başga ýerlere basyp almak bilen meşgul bolup başlanlaryna mundan türkmenler şu yerli ýylat bilýär kimiň dönüklüge dendigini özlerine de şol adam tapıp öldürüp jehedinem iki bölüp gömýärler de şoň üstüne lagnat daşyndan başlaýarlar. Şular ýaly diýip gadymda lagnat daşyndan makdaby diýip atlandyrylýan eken, lagnatlap adama. Şol nähili adamlara şolar ýaly jeda berilýän eken, şol halka watana dönüklüge den halka hyýanatçylykly uly hyýanatçylykly iş eden adamlara şolar ýaly jeda berilýän eken, hem şolar ýaly lagnat daşydylýan eken. Ana şol ölüni hyýlamak diýärse, ölüni hyýlamak hakykatdan hem gerek zat, ýöne şolar ýaly lagnat diýen adamlara hyýanet eden adamlara ölünden soňra hormatly ýok eken. Şolara lagnat daşydylýan eken. Näme üçin buny şu wakany Taparmurat Niýazowyň ölen gününiň ýyl dönümine gabatlap gurrun berip otýar. Sebäbi nimen şuň kun ýa-ni şol ýaşlanmadan ögüp ýazýan, Niýazowy ögüp ýazýan kommentariýalaryny, goýan videolaryny görýänne pikir edýänler, indi şulara diýänler, şu Niýazow şular bizden soraşsa Niýazow nähil goýuş etdi siziň döwrüňizde, siz şo döwürde ýa kämillik ýaşyna ýeten adamlar hökmünde baha vermeli bolsaňyz şoň işine, goýuşyny ýatlamaly bolsa diýip şu ýaşlar bizden soraşsa diýänler. Şolara men näme aýdyp biljek? Niýazow hakykatdan mene şunu gowy etdi diýip. Şu pikirlenip men hiç bir ýadyma düşen gowy zat bolmady. Men bir okuçundan monjuk gözlemek ýaly bir erwet zat gözläp bular ýaly netije gelenmokda hakykatdan bir gowy zat tapjak bolan pikirlenip gördüm. Da şu näme etdik ha dogrudan Niýazowyň döwründe Sovet Soýuzy darganyndan soň öz başlyklyga eýe bolamyzdan soň
bir halk üçün, döwlet tähwidi üçün, döwletiň ötüşi üçün, sungodu üçün bir näme edildi? Ýadyma düşenok. Bar kelle gelýän, bar gödeňme gelýän zat şoň eden ýypkan ýumrulşyklary. Gynan tapda. Ine kägerler aýtmagy mümkin, anda Sapar Murat Niýazow bir de garaşdyrlyk alyp berdi diýip aýtmaklary mümkin. Ýöne şoň adyna beriljek bolýan şol işem o Niýazowyň işi däl. Niýazow Sovet Soýudy darganyny 1991-nji ýylda şol wagtky respublikaň liderleriniň iň soňkularynyň biri bolup Soýudan çykdy. Onam çıkardılar. Ýöne aýtdylar, "Indi bir dargady ko men gidiňini bar öz başyňda boluň, alyňyny şu garaşdyrdyňyzda da bir de adar bermeýän diýildi." Şondan soň Niýazow gaýtdy taýdan. Şondan soň öz başdaklygyny elan eden boldy. 27-nji oktýabrda iň soňkularyň biri boldy. Ondan soň ol pikir etdi. Ýene de Soýuzda dikeläýmesin diýip şuha bilen, gorku bilen bir azajyk ýaşady. Garanjaklap. Şu geçen kepleşiklerimin birini aýdyşymýaly garaşmak pozisiýasyny eýerdi. Soňmasoň gözi ýetdi he, bilaňany Soýuzy dikeltmek niýetleri ýok. Soýuzy dikeltmek alamatlary görnenok diýen soňam başlady ýurdu ýumurmak bilen. Näme üçin ýurdu ýumurmak bilen diýen? Sebäbi şol birine taýýar görnüşde berilen zatlar boldy da Sovet Soýuzyndan. Bir de gelip beten zatlar boldy, infrastruktura, medeniýet wagtynda da, alym sunugat wagtynda da hemme taraplaryň köp zatlar bizde döredilip elimizde berildi. Hakykatdan. Niýazowyň bar eden zady näme boldy? Şol garaşdyrlygyň ilkinji günlerinden başlap şo zatlary weyran etmeklik boldy. Şo bar aladaty diňe şoňa gönükdirligi ýanan tapda. Ýöne boş sözler däl, men ýöne şo käbir şo altyn asar eýäminiň nesilleri diýilýän nesillere degişli bir käbir wekilleň şu zatlara bir hil düşünmesine geň galýan. Beýlek tarapdan geň galara ýaly däl sebäbi biýanky aýdyp geçişmýäli. Bulara çağalykdan şo döwürde kemale gelen şo çağalara çağalykdan beýnesine guýulan zat şol ine beýik türkmen başy biziň garaşdyrlygymyzdan, bitaraplyklygymyzdan, biziň altyn asarymyzdan şu döwretde şu alyp berdi, şu hemme zat etdi. Tidi baltly eýanda ýaşadyp berdilen düşünjäni guýdy. Şondan henir-henirlerem şu görüller çykyp bilen o. Şu häzir kim adam goşky ýazanlaryna ýöne şonu wasp edetler gelipdi. Or diňe bir onu wasp eden ok, häzir keýämem, häzirki prezidentiň alyp barýan täýatynda wasp edip otýar. Sebäbi şolara guýulan da şol. Şu iň gowy durmuş bizde bar. Bizde ýaky durmuş, şu biziň günümiň gowy gün. Şonda diýanam döwlet liderler. Emma geleceğin hatyrasyna, taryhyň hatyrasyna şu Niýazowyň döwründe edilen işleri biz boyun almaly. Onam näme üçin boyun almaly? Şo zatlardan biz oňy netije çykarmaly. Geljekde şo zatlaryň gaýtalanmalygy üçin. Niýazowyň öňünden eden zady näme? Ýadyňyzda bolsa, şo Sovet Soýuzynyň dargamanyň öňýany Soýuz respublikalaryna prezidentlik wezipeti girdildi de şo taýdaky respublikaň liderleri özlerini prezident diýip elan etdiler. Niýazow hem şolaň görelmesinde ýerip 1990-njy ýylda ýa-ni ses berişlik geçiren bolup Türkmenistanyň içinde özüni ýa-ni prezident diýip elan edip hiç ýyl alternativ kandidatura goýmanam şey diýip özüni prezident saýlandyrdy. Saylatdyrdy 90-njy ýylda. Ondan Soýuz darganynyň soň 1991-nji ýylyň oktýabrynda garaşdyrlyk şey diýip berilenden soň alyňyny gidiň diýilenden soň 90-njy ýylyň Tomsonda iýununda garaşdy Türkmenistanyň liderini saýlamak meselesi boýunça saýlaw elan eden boldy. Oňa da ýene de diňe bir kandidatura goýuldy. Olam Niýazowyň kandidaturasy boldy. Hiç ýyly bäsleşikli kandidatura bolmady. Öz kandidaturasyny goýjaklar boldy. Şonda Agdegirlik Halk Hereketiniň liderim goýjak boldy. Başga da goýjak bolan iki ýaka adamlar boldy. Ýene goýdurmadylar. Netijede de saýlaw geçirildi. 98%-den gowrak adam Niýazowy gollady diýip elan etdiler. Şey diýem, garaşdy Türkmenistanyň ilkinji prezidenti hökmünde ýurda liderlik edip başlady. Şoň öňýana maýa aýynda da garaşdy Türkmenistanyň ilkinji konstitusiýasy kabul edildi. Şo konstitusiýaga görä de Niýazow şo prezidentlik wezipetini
2 möhlete oturmağa hukuku vardı. 5 yıldan 5 yıl. Maksimum şu 10 yıl oturup biliyadi vazifesinde. Beydemek ne hemen anladı ya 2002 yılın Thomas'ın eyyam şol vazifesinde oturmağa hakkı yoktu. Şondan uzak. Emma bilişiniz yani Niyadov tez vaqtdan özünü ömürlük prezident dip elan ettirdi. Onu daşından göreymäge öd etmedik ýaly hamala ona teklip etmişler ýöne ödü görüp durdu şu wagt. Şol ýaşyldar maslahaty, halk maslahaty diýip bir zat bir oýnatgy bir organ döretdi. Şonda da bir giden şoňa ýallaklap oturan ýaşyldary saýlatdyrdy. O ýallakçy ýaşyllarym gelin sizden go prezident olmaz siz ömürlük kalın ömrünün ahirine çenli bizim liderimiz oldu deyip teklip edillettirdi. Olara soňam ay bolýa siz meni ırdınız bolmadyny garşylyk görkezip bilen mok diýen bolup bir oýnatdy-da şeýtde ömürlük prezidentlik statusyny eline aldy oturdy. Şoň üçin şol opozisiýa liderleri şo döwürlerde aýdýadylar da 2002 yıldan soň 2002 ýylyň iýunundan soň Sapar Murat Niyadov ne resmi bir kanun prezidenti öwürlü diýip elan edýärler. Şolaň aýdýan adam dogurdy. Hatda şol 2002 ýylyň noýabrynda Barış Şekmuradowyň ýol başçylygyna häkimiyet agdarlyşygyna edilen hüjümde de şo Tynanşykda da Barış Şekmuradow şoň öň ýanam edýän çykyşlaryna şoňa has ähmiýet berýärdi da şonu gaýtalýardy. Sapar Murat Niyadov 2002 ýylyň iýunundan soň bir kanun prezident. Şonu bir kanun ýol bilen aýyrsaňam şol bir kanun bolanok. Sebäbi şonu aýyran islendik adam bir kanun prezidenti wezipesinden aýyrýar. Şondan soň täzeden prezidentlik saýlawlaryny elan etmäge şoň hakkı bar. Şol täze geljek toporuňam, hökümetiňem täze düzjek, hökümetiňem hakkı bar şonu aýyrmagy hem täzeden saýlawlary elan etmäge diýip. Hakykatdan hem konstitusiýanyň gaýnalaryndan Niyadov 2002 ýylyň iýunundan soň bir kanun prezidenti öwürli. Onu hiç bir guramaň şol sanda halk maslahatynyň parlamentiňem onu baky ömürlük prezident diýip elan etmäge hakkı ýokdy. Konstitusiýa gönderiňe garşy gelýärdi. Konstitusiýada o zatlar ýazylmadykdy. Ýazylmadyklary etdiler. Şonam Niyadowyň ödetdirdi. Ine şoň ödem dünýä praktikasyna ören seýrek bir jenaýetçilik öwürli. Hakykatdan hem şo jenaýetçilik konstitusiýa garşy gidilip edilen jenaýetçilik boldy. Indi şol adamy nädip şuň şonu wasf edýärler. Beýik türkmen waşymyz, ene bizim beýik liderimiz diýilen ýaly sözler ulanyp epitetler ulan. Ol adamyň başga eden zatlaryny ilkinji ýyllaryndan, ilkinji günlerinden başlap özüni bir dünýä türkmenleriň lideri hökmünde görkezmäge çalışanam bolsa, ol şol jogapkärçiligi özüne alyp dünýä türkmenlerine liderlik etmäge hiç ýyly onuň hiliniň hem häsiýetiniň hem başarynyň hem ýokdugyny görkezdi. Başla. Bolmasa ol başga ýyllarda aýna dünýä türkmenleriniň humanitar birleşigi diýen on bolup ulukan bir birleşik döreden boldy. Oňa da öýdi ýol başy taýlatdyrdy. Onuň daşary ýurtlar eden saparlaryna da ana Iranyň türkmen tarapy ülkesine baranda da ýani Owganystany türkmenler bilen duşunda da edende de aýna biz size basym ýol açar, biz türkmenlerimize eýe çykar, näme ders diýip bir günden söz berip gaýtdy. Soňam näme etdi? Soň bu ýüzüne öz pikirini aýdyp bilýän erkin garaýşly türkmenleri ýanky dünýä türkmenleriň gumanitar birleşiginiň düzüminden çykaryp başlady. Ilki olary agza edip kabul etdi, ýanky alan boldy. Soňam kimler goýdy? Şu özüne ýallaklaýan daşary türkmenler goýdy. Olaň içinden hem gaýnantaňam şolar ýaly tapyldy ýallakçylar. Şeýtide ýanky dünýä türkmenleriň gumanitar birleşigi diýilýän adam Sapar Murat Niyadowyň oýnaty bir oýunjugyny öwürli. Soňam bar güýjüne ýatyrdy. Ähmiýetine ýatyrdy. Şu gün o guramaň bardygy ýokdugyny belli däl. Ýöne odal başda şol ideýany öňe süren adamdan aýdyşýar, isleýişýar edilen bolsa, şo gurama şolar ýaly iş alyp baran bolsa, şo dünýä türkmenleriniň aladasyny edip, hem şolary ata watana geljeklerini getirip, daýat edip, şolary okutup, daýat edip, işledip, şolaryň aladasy bilen iş alyp baran bolsa, bu gurama ullukan iş edip biljek guramady. Ýöne o guramada ahir soňy Niyadowyň şahsiýet kulturyna gulluk edýän gurama öwrüldi. Soň Niyadowyň bar jyny näme düşdi?
alım bilim puduğuna hem medeniyet sunut puduğuna düştü. Näme üçin? Sebebi Niyazovda peygamber Muhammed bolmak isleği ýüze çykdy. Onuň ýüze çykartdylar. Elini öpüp, aýagyny öpüp, öňüne dyýda çöküp. Kimler etdi? Elbetde halkyň wekilleri etdi. Biz şeýdi ýüze gara bolduk. Şahir Şiralyň aýdyşy ýaly sen dünýä biri belletjek diýdim, bana belletdiň diýip. Haýsy tarapdan belletdi? Yamanlyk maskaraçylyk taýdan belletdi. Türkmeni. Öňü bilen ýa kaýdyşym ýaly ölen ýöne ýyzyna etmedi bir wagtyň özünde bir giden ýykan ýumrançylykly işleri şo Sowet döwründe döredilen zatlaryň ýöne kasyna çykdy. Alymlar akademiýasyny ýapdy. Ondan ýokary okuw jaýlaryna kabul edilýän şol Sowet döwründe ýokary okuw jaýlaryna 40 000 goloý student kabul edilýän bolsa, şonu 4 000 getirdi. 4200 töwerek studenti kabul etmeli ýaletdi. Eder ýaletdi. Bu diýmek näme anlaýdy? Her ýyl orta mekdep Türkmenistanyň orta mekdebine 110 000 goloý ýaş çağalar uçurumlar gutorýar. Her ýyl. Şolaň bary 2000-ne okuw ýermäge mümkinçilik goýdy ýurdun içinde. Indi bolýan ýurdun daşyna çykyp okaýan niýetler oňuňuna da piýaskelçilik döretjek bolup näme etdi? Orta mekdebiň, orta bilimiň möhletini 9 ýyla getirdi, 10 ýyldan. Beýtmek bilenem şol çağalaryň oňuna şo Türkmenistanyň orta mektebiniň attestadyny alyp ýurtdan çykan çağalar okap bilmedi ýaletdi. Olaň attestady kabul edilmän başlandy. Teýär daşy ýurtlaryň ýokary okuw jaýlarynyň standartyna gabat denilýär. Şeýdip owergullar iň bir erjel durup okajaklarym şo taýda goşmaça bir ýyllaryna sarf edip taýýarlyk kurslaryny geçip zat edip ýetmeýän predmetlerini ýetirip şoň üstünde doldurup okuw ýermeli boldular. Indi seredin ona da piýaskelçilik berjek bolup ýene bir zat ýerdi. Soňky 10 ýylyň içinde diýdi, 90-njy ýylyň ortalaryna elan eden zat. Soňky 10 ýylyň içinde daşary ýurdu tamamlap gelen spesialistlaryň diplomuny kabul etmeliler. Düzgün çykardy. Indi özüňiz pikir edip görüň, ýurdun içinde bir okamaga mümkinçilik bermedi. Ýaş oglan ýyldamda daşary ýurda çykmak meselesinde de 9 ýyldyk edip olan ýagdaýyny kynlaşdyrdy orta mekdebiň 9 ýyldyk edip. Soňam bu toruk geleňizde de biz sizi kabul etmesi diýem, ýene de bir düzgün ýer. Indi şu Türkmeniň ösüşiniň hatirasyna iş alyp barýan prezidentiň etjek zadym şol. Türkmeniň owul oýunyň bilimi, ilmi, sowady bilimi üçin hereket edýän iş alyp barýan adamyň lideriň etjek işim şol. Ýok. Muňa sözüne de 90-njy ýylyň ortalaryndan başlap etraplardaky, owalardaky ähli kitaplary, kitaphanalary ýapmaly etdi. Näme üçin? Milyonlarça tom kitaplar ýakyldy, ýok edildi. Utilizasiýa berildi. Näme üçin? Sebebi şol kitap çekçilerini duran yazıcı şahirler awraýyna şolara goýulýan hormata görüpçilik edip bäsleşlik edip başlady. Özüni yazıcı şahir diýip elan edip başlady. Goşgu ýalan bolup başlady. Kitap ýalan bolup başlady. Prezident bolmaka, döwlete lider bolmaka ömründe bir goşgu ýazmady adam birden şahire urly. Ömründe bir makala ýazmady adam birden kitabyň awtory bolup oturberdi. Indi häzirki prezidentiň edip beren zady şo dämi? Kimden görellerli? Şu häzirki diktatoraň diýýän tutan kim? Saparmurat Niyazov. Gurbanly Berdimuhammedow kimden görellerli? Bular ýaly häzirki edip oturan işlerini nireden, bular ýaly iş praktikasyny nireden oýlap tapdy. Özüniň halifasy Saparmurat Niyazowdan görellerli şondan aldy. Şu hakikaty biz dogrusun, dogry aýdyp boyun almaly. Biziň şuňky ýeten derejämizde sebäp bolan adam Saparmurat Niyazow, sebäp bolan siýasat şol Saparmurat Niyazowyň şahsiýet kulturynyň, diktatura siýasatynyň netijesi şol. Ondan soň alymyzy, sunwatymyzy ýok etdi. Ol diňe bir orta bilime nemedip urup şäklenmedi, sunwatymyzy nämeleri ýapdy? Kitaphananyň üstesine, Alymlar Akademiýasynyň üstesine sirkimi de çenli ýapdy. Türkmeniň döwlet sirkini gadagan etdi.
Türkmenin operasını baledinin adına etti. Nämemişin Türkmenin ruhuna, milli ruhuna gavat gelen okuşun. Bütün dünya milli ruhuna gavat gelýärmişin. Operalaram, baletlerim, sirklerim. Emma Türkmenin milli ruhuna gavat gelen okuşun. Bolýany Türkmenin milli ruhu barada, milliligi barada ala dedýän bolsa, onda nämeşin ol duhtar hem gyjak, şunu gotanama gadagan etdi. Ol şonam gadagan etdi 90-njy ýylyň ortalaryna eden çıkışynyň bir ýerinde aýdýa. Aýdýa ýykyllap aýdym aýtmaklyk diýä, ol köne döwrüň diýä kynçylyklaryna ejir çekip beren Türkmeniň döreden dady. Indi diýä o döwür geçdi, indi bizin altyn asr zamanyna ýaşaýar. Indi beýdip ýykyllap aýdyp oturmak gerek ýok diýip duhtar gyjak aýdym tasyny otuny gadagan etdi. Şuňky ýaşlaň şondan hi habar barmy? Habary ýok. Habary ýok. Şoň üçin ony häzir henilem öz aňlaryna bir beýik bir lider hökmünde ýatlap ýörler, käbirler. Şuňky çekilýän ejiriň fundamentiniň şonu goýuş Tapanunat Niýazow tarapyndan goýulanlygyna köp bir şeýni dem düşündiren. Düşünýän şoňa düşünmeli biz. Şo geljegiň hatyrasyna, taryhy, hakykatyň hatyrasyna biz şol atlary ýatlatyp durmaly. Eger şu geçenine ölümünden soň bary 14 ýyl geçdi. Şu jagada gyýyşyp döwrüň içinde şol atlar ýatdan çykarylýan bolsa, onda geljek 20-30 ýylyň dowamyna Niýazowdan näme bular peýgamber ýatacak? Ýaharlarym. Şu atlar ýatlap durmasak. Muňa sözüne näme etdi? Börgiden samsuk bir standartlar döredip başlady. Ay fonogramma aýdym aýtmak bolanok, hakyky sesini bilen aýtmaly, sesleri bilen aýtmaly, aýdymçylar ay orkestr möňünde çykyş edýän dirijor öňde durmaly, ol garada durmaly, adama görünmeli, bir zat çykardy. Şondan habaryňyz barmy? Habaryňyz ýokdur köp adamdan. Muňa sözüne ay adamlaryň şahsy işlerine de goşulyp altyn iş goýdurmalar, altyn işlerine aýyryň. Ay näme? Ay saçyňy östirmeň, oglanlar, ýaş oglanlar saçlaryny östirmeler, ay sakal murtlaryna östirmeler. Soňa baka polisiýalar ýolda saklap ýaş oglanyň sakalyny murtyny zor bilen seyirip başladylar. Şolar ýaly marazm derejä ýetdi jemgyýet. Buňa sözüne halkyň saglygynyň hem garşysyna çykyp başlady. Nämemişin Türkmenistanda aýlygynç beýleki ýurtlarda bar bolan ýokunç aýlygynç keseller ýokmuşyn. Hawa Türkmenistany iň sagdym ýurt diýip görkezmeli bütün dünýä jemgyýetçiligine. Oň üçin hem näme etdi? Spid keseli, gara hastalyk keseli, tüberküloz, inçe keseli ýaly keseller boýunça diýagnoz goýmaklygy gadagan etdi. Şo döwürlerde şu ýanky ýaly keseller boýunça wraçlar resmi diýagnoz goýsa şolara çäre görülýär. Şoň üçin bu näme görkezýär? Şo keseller adama resmi ýagdaýda beceriş bermek bolanok diýip onda boyun almaly bolýar. Şoň üçin adamlar görgüller gizlin ýagdaýda şonu resmi boyun alman zat etme wraçlar resmi boyun alman aşaklyk bilen edýän bejerişlerinden bir gizlin bir döwlete karşı iş alyp barýan ýaly edip bir aşaklyk bilen gizlinlik bilen etmeli bolýarlar şolar ýaly bejerişlerim. Öýdüňiz göýüne getirip görýärmi? Haýsy ýurtda, dünýäň hiç bir ýurdunda ulanylmadyk praktika şolar. Şolar ýaly samakyllamy, şolar ýaly samsak zatlary Niýazowyň fantaziýasy döretdi. Bundan soň buň bilen hem çäklenmeýän keselhanalary ýapmaly etdi. Öýdüňiz göýüne getirýärmi? Etrap merkezlerinde keselhanany baryny ýapmaly. Näme gerek diýip bir giden keselhana saklap oturmak. Aşgabatda bir keselhana bolsa da bolar diýip, ahyrdan zordan oňa ýalbar ýakar edip, vilayet merkezlerinde keselhanalary galdyrar ýal etdiler. Oňam keselhanalar şo döwürde bir giden işgärleri işden çykaryldy. Şeýdip ýanky üstesine ýene de saglyk huduguna da şolar ýaly urulyp adamdan ilatyň saglygyna uly ziýan ýetirildi. Bundan naşary buň bilen hem çäkmeli bizim pahir garlarıma da pensiyalarlarıma da pensiya vermeler etti. Şondan bir habarınız var mı? Nämemişin goý çağalar eklesin diye. Türkmenliğe ata-baba çağalarına bilbalak gelipdirler. Atasynyň ýanky enesiniň atasynyň aladasy çağa tarapyndan edilmeli. Bir nämemişin olara pensiya töläp durmaly diýip pensiyalar kesdi. Bilýärmi şonda? Barazı pensiya galdyrly, olam kimlere galdyrly? Şol adamdan iş stajy, ýanky 20 ýyl iş stajy bolan aýal maşgalalara ýa enelerime de birazjyk pensiya goýdy, olam azjyk bölegini goýdy.
Buram adamdan iş stajı adamdan 25 yıl bolan erkek adamlara pensiya tölegünün bir azıcık bölüğünü taklak gat. Şoda urda pensiyalarim kesdi. Abolya çağa şu bollar anni çağasına şu bolsuna bil wagdatan diýerler. A çağasy şu bolsa görgüli ýeke ýaşap oturan o garlar näme edip ýaşamaly eken? Inne terer buň bilenem çäklenmeýän. Şol inni çağalaňam ýa-ki öz enetalary barada da alat etmesini öňüne aljak bolýan ýaly näme etdi? Şol ýaş satynjalara, maşgala urýan adamlara millik yerlerini bermekligi gadan etdi. O yerler. Bir hojalykda bir jaýda 6, 7, 7, 8 sany maşgala ýaşap oturan jaýlar, maşgalalar peýda boldy, jaýlar peýda boldy. Bir otogda 3-4 sany maşgala bolup ýaşanly. Sebebi üýşüp ýatan türkmeniň üýşüp ýatan ýeri bar. Şu ýerem rowa görmedi. Niýadyp, näme üçin etdi? Şondan soňam ana şu prosesiň dowamyna da Türkmenistanyň ullukan demografik problemi ýüze çykdy. Sebebi adamlar bir jaýa ýerleşip bilmeýän bir giden maşgalalar çağa dogry oturmak näme gerek biziň çağaly bolar ýalym etmedi diýip şu mesele nämedir şu dogurda orta goýup ýany çağa ýatamaly, indi biraz garaşmaly, näme etmelim diýip şey edip adamlar hatda şu çağaly bolmak nämesinden gorkup başladylar. Inen ýalyň göreden dady. Bolmasana biziň ýaşan obamydyň gaýralary tutuşlayan ýöne giden tehralyk Garawum çölüne çeýinde näçe yer berseň berip oturmaly. Giden yerler bar. Şonu şu döwürde bermedi. Ödem sebäbini düşündirmedi hiç açan. Bunam näde edilýärdi? Dil üstüne edilýärdi. Hiç il görkezmede ýok. Barıp o wagtdan sonra tamam. Rayon sebetden nemeden bu etraf hakimliginden sonra tamam. Vilayet hakimliginden sonra tamam. Şeýdi biziňe tutup görkezip bilen dokumentleri bolmady. Näme üçin bir de yer beren dokdyp adamlar barýan boly, ýokardan görkezme bar. Ya bu nähil görkezme bar? Hani görkeziň nähil karar bar? Prezident bolşekdimi? Ýok, dilden geldi. Indi serip görüň häzirki prezidentiň, häzirki diktatoryň ulanýan praktikasy şu praktika däm. Niýeden öwrenýär? Şu häzirki haramdadan niýeden öwrenýär? Şu olarky haramdadan öwrenýär. Bagyşlaň bolan şu töýde ulanmaly bolýar. Şoň şäherde hökmüni özüne alyp barýar. Ya gördi, Niýazow şular ýaly berýän görkezmelerini hiç bir karar bilen, kanun bilen esaslandyrmany edýärdi. Eminde ondan kim bilip edýär? Gara maşin bilmek bolanok, ayal gyrlara maşin sürmek bolanok, o bolanok, bu bolanok, bir giden görkezmeler berýär, bir kanun görkezmeler. Dil bilen, hiç il kanunlaşdyrma, hiç il karara gol çekme. Şu düdüğün dörödük giden Tapar Murat Niýazow. Şu praktikan ornaşdyrıp giden şol. Şoň şinem gynansak da şu atlary hakykatyň hatirasyna ýatlap geçmeli hem ýatlap durmaly. Şol taryhy wakalardan netije çykaryp geljekde şoň gaýtalanmagynyň öňüni almak üçin Yine nämeler etdi? Yine ýatlap geçmeli bolsa. Okujaýlaryň ýokary okujaýlarynyň gaýbana bölümlerini yapdy. 94-nji ýyldan başlap. Odalar adam bir wagt özünde hem ýokary bilim alyp hem gaýbana okap hem işläp bilýärdi. Şoňa da ýol bermejek bolup şonam ýatyrdy. Ondan bu sözünde de bir giden şäherler ýa-ki çağalary, çäreleri çekmek nemeleri niýden çykdy? Tapar Murat Niýazowyň döwründe şo ýerde çykdy. Çağalary gulçuluk ähmetine çekmek, gulçuluk ähmetine eme, şo niýelik haparete şo ta müňläp çağa çykyp soğuk bolsun, ayaz bolsun ýa jowdaly asty bolsun, kiçijik çağalar şo taýda dudurmaly, özüni wasp etdirmeli. O çağalarym sagatlap tek gelmeýän Niýazowyň aýagy tekmeýän ýarym günden çykaryp, repetisiýa geçirip, zat edip, o taýda da huşlaryny ýitirip, kesellep, öýkollerini soňkladyp, zat edip, näçe kötünçlükler ýüze çyk. Ýene-de şolar ýaly praktik bolanyp geldi. Şonu öğreden kim? Diktatör Niýazow. Innohon biz şu nesilleri näme garaşmaly? Şu zatlar bolmaly, zatlar edip başlaýarlar çağalar. Şu zatlaryň bir kanunyna düşünen ok, hiç kimem düşündiren ok.
size edilen şu zatlar hem şu wagtki edilip berilen zatlar gulu edilen zatlar gul wabatynda ýöredilýän teatr. Diňe şunda real bolup bilýär. Adam wabatynda olar real teatr ýöredilbilmeýär. Çağırlar olar real ejre hede bar edip. Şol ruwatyň özünde de diňe bir özüniň şahsiýet kulturyna, öz enesasynyň şahsiýet kulturyna öňe hemme ýerde şolaň atlaryny dakyp zat edip, olary bir perişte gurdy. Hatta şeýle bir derejeye baryp getdi, onan marsaňyz käbirliň, ýöne bilýän adamlar bardyr. Şoň ýallaklary bar. Şol tapanmat ýady öňünde ýallaklap şoň şahsiýet kulturyny öňe sürmekde ýakatyga işli propagandistler bardy. Olaryň belli geçmeli hökman. Dem partiýaň sekretary Onjuk Musaýew diýip biri bardy. Saparma Niýazowyň şahsiýet kulturynyň pazarlap ösmegine goşun iň esasy propagandistler yallakylan biri halipaty neşuy Onjuk Musaýew. Ýene biri bardy Ahal welaýatynyň Türkmenistan Daýhan birleşiginiň başlygy Murat Erdi Sopiýew. Olmasa şol adam Sovet häkimiýeti ýyllarynda özüniň halal zähmeti bilen sosialistik zähmetiň gahrymany ýenen ady munasip bolan adam. Horno ýyl içinde hormatlanýan adamdan biridi. Ýöne garaşlyk döwrü geldi de Saparmat Niýazowyň aýagyny ýalap, elini ýalap ýören bir iddialy bir zat döwürli bular. Şoň propagandistine öwürlenden biri. Ýa Lewap welaýatynyň häkimi Geday Ahmedow. Olam şolar ýaly ýallaky propagandistlaryň biri boldy. Ýa-da ýaşullar ýeňeşiniň başlygyny orunwatary Murat Garrýew. Ine şolar ýaly adamlar şeýle bir ideýalar berýärdi bu akmak diktatora. Kelleňe sığmajaklary ornaşdyryp başlaýardy. Şolar ýaly ýanky ýallakylaň şu Niýazowyň beýnesine guýýan zatlaryň netijesinde. Ine özüňiz gözüňe getirip görüň, şu Niýazowyň ejetiniň adyny çörege dakmaklyk ideýasy ýa-da çykdyr. Nany biziň iýen çöregimizi Gurban Sultan diýip atlandyrmak ideýasyny ýöne sürdiler şolar. Şonam Niýazow kabul etdi. Ýöne Hudaýa şükür ilat şonu kabul etmedi. Ýöne men bazarlarda şo döwürde öz gulugum bilen eşdiýärdim. Käbir çynownikler adata ilatyň wekilleri diýär. Käbir çynownikler bazardan çörek alanlaryna özüm gulugum bilen eşden gedeklen bolupdy. Şo çöregi Gurban Sultan diýip atlandyrýan pursatlaryny. Şolar ýaly derejeye baryp ýetdiler. Bular hatta mukaddes çöregiň mertebetini şeýdip basgyladylar, depelediler. Bular adamlar kimlerindi? Bular goýokdan gelen adamlar. Ýok, şular biziň halkymyzyň wekilleri. Şular biziň öz türkmen halkymyzyň wekilleri. Tabiat häkimiýeti ýyllaryna edilmeýän zatlar edip başladylar. Şonu bir giden şular ýaly maskaraçylykly teatry ýola goýdular. Sovet döwründe näme üçin edip bilen okdy? Niýazow bolmasa 85-nji ýyllarynda respublika liderligi edip gelýärdi. Sebebi Moskwadan bilen jynagyny çekip durdular. Sähel öýde ýa-da şahsiýetlerini öňe sürüp şahsiýet kulturyny döretjek bolup görsünde gören bolsunlar şo döwürde. Destinal welipeden gidýärdiler. Bolýa indi biziň arzu eden ana türkmen döwletimiz döredildi. Öz başdaklygymyza eýe bolduk diýip begendiler şo döwürde. Indi türkmenimiz özümize eýe çykar. Indi biz öz ýolumyz bilen ötüp gidersi. Atyň barda tersini işläp başlady. Ýok biziň öz türkmenimiz diýenimiz biziň öz ganym duşmanyndan bolup çykdylar. Sovet häkimiýeti ýyllaryna edilmeýän maskaraçylykly teatrlar ýöretip başladylar. Öz alymyzy, bilimimizi, sunwatymyzy weýran edip. Şo döwürde alimlere alimlik derejesini bermekle ýatyrdy. Näme üçin? Sebäbi bir alim bolmaly, olam Niýazow bolmaly. Häzir şo jondan ýetdim ýagda. Ýok, häzir hem diňe bir alim bolmaly, bir ýazgy bolmaly, olam Gurbanly Berdim Muhammedow. Niýerde gördüňiz bular ýalladı? Haýsy diktator ýurdunda gördüňiz? Hatta Staliniň döwründe de, Mao Zedong'un döwründe de, ýa Saddam Huseyniň döwründe de şolar näçe ýepbekleseler, ýepbekläbersinler ýöne şo döwürde de şolar ýaly teatr alyp barylmady. Almasyn goto edebiýata şolar ýaly darba urulmady. Emma bular hiç zat goýmady. Indi biz şu diktatory, şolar ýaly weýrançylyk döreden şahsiýeti biz mahabatlandyryp ýatlamaly. Ýa şo barada dymmalymy?
Ölen adam hakkında erwet gurrun etmellerdi. Onu öz ýygyna gowlukka galdyrmaly ekenler. Ölenden soň gowlukda ýatlatjak bolsa bir adamlara halka ýa döwlete bir gowluk edip gitmeli ekenler. Halk gargayan bolsa diýmek şo gargyn jonna manatip bolupdyr. Halk şoňa lagnat daşyny ýan bolsa diýmek şol özüni lagnat daşyna manatip edipdir. Bu bilenem şäklenmän özüni kasama da tally. Eger men beýik taparma türkmen başa dil ýetirdim, elim uğrasın, dilim uğrasın, ayağım uğrasın diýilen ýaly sözleri talyp näme üçin? Sebäp özüni hiç kime tanqid etdirmejek boldy. Kasamyň içine, mukaddes kasamyň içine öz adyny alyp, men barada erwet söz aýtsaňyz, siziň diliňiz uğrar, siziň eliňiz uğrar diýip halky gorkutyp başlady. Özüni peýgamber derejesine götür, özüni bir mukaddes derejeye götürdi. Sebäbi dinarlaryň arasynda adamlaryň arasynda nähil düşünje bar? Nähil ýagdaýda sen elim gurap bilýär, dilim gurap bilýär. Mukaddeslige dil ýetireňdi. Hudaýa dil ýetireňdi aýdyr, ýa Kur'ana dil ýetireňdi diýerler. Özüni ana şo derejeye götürdi. Şonam ýaş nesliniň beýnesine guýdy şonu. Sen dil ýetirseň maňa, sen diliňe murar, eliňe murar diýip. Şoň şuň edildi. Ondan böyle karşıdaşlarına çeyre görünne post-sovet yurtlarının içinde sonky post-sovet döwründe ilkinji bolup, ilkinji diktator bolup içerki sürgün diýilen bir düzgünü ýerdi. İçerki sürgün. Stalin döwründe ulanylan repressiw çären täzeden dikildi. Öz garşy ýa-ki özüniň ýigren ýana adamdan diňe türmäge basmak bilen çäklenmän, olar hol adamyň aýagynyň tekmeýän ýerlerine çöl we beýwanlara ýerip, ýana Oğuzhan ýaly regionlaryň tek özleşdirilmedik regionlara gamışlyklaryň içine uğradyp şo taýda da izolýasiýada saklap işledip agyr şertlerde şolar ýaly jeda bermek çäresini ýola goýdy. Ýa garaňmy çölüň içine uğradyp adamlaryň gözüniň oduny almak üçin ýola goýulan praktika şol. Inni şular ýaly wakalar görüp otursa, inni adamlar sonra görmek mümkin. Diýmek bu taýda näme? Taparma Niýazowyň öz günäsi bilen boldy şu zatlar. Bar günä şondan onda şonu ýep beklemelimi? Inni şoň ruhuna daş atmaly. Ýok, bu taýda gynansak da adamlar, halk, milletimiz, biziň öz günämiz bar. Näme üçin? Türkmeniň bir nakly bardyr. Doňuz aglap bolsa, ýa-ni il aglap bolsa doňuz depä çykar. Beýdimek näme? Il nadan bolsa doňuz depä çykar diýmek aňa. Ýa-da orsoň bir nakly bar. Halk nähil bolsa padşaham şonu ýaldyr diýip. Biz näme diýip döretdik bunu? Bular ýaly derejede dünyada görülmedik bir maskaraçylykly ýagdaýda şeýdip siýasat alyp barýan adamy biz näme diýip döretdik? Bular ýaly diktator. Näme diýip şu ýagdaýa getirdik? Näme üçin häzir hem dowam edip? Üten dat ýok. Üten dat ýok. Ýagdaý yaramazlaşmasa gowlaşana göýdüm. Sebäbi halkyň öz gollaw bermese şu datlar bolanok. Ine daşar yurtlarda şu atlary gurrun versem de şu atmy tana oçyn bir giden bolanda. Bu tana taň sowa bar diýilen ýaly bu aňyrtyna ýeter ýaly. Şu atlary gurrun berýän bolyn halkyň özüni ýerde diýen. Näde halk buna ýol berýär? Birinji soru. Ösen yurtlarda şunu eşdiýän adamlar birin sowa berenlerine birinji sowa şolaň birinji sowa. Halk niýe keredi? Halk buna näde diýip ýol berdi? Awa olar diktatora gargaýarlar, olaram diktatoram tanqid edýär, ýadgarýarlar, onu edip beýdip berdi. Ýöne ýene bir esasy soraw. Şeýdip beren şular ýaly halkyň üstünden izdivat edip beren, şular ýaly maskarawarlyga ýol berip beren, ýa-ni edip beren adama
ne edip halk yol veriyor. Şey demek näme diýmek? Şey demek şu halkyň jogapkärçiliginiň bardygyn aýdy. Eger şoňa halk yol bermedik bolsa, şol ýaly bolmaly. Ýa-da şu derejäge gelmeliler, ýa-da şu derejedäki ýanky tanak geçen datlam yol almaly. Ýöne yol alýar şol. Ine men bir zady ýatlaýan, şol orta bilimi 9 ýyla getirmek barada karar kabul etmelerinin öň ýany itiraplarda, vilayetlarda maarify işgärlerini ýönek geçirýärdiler. Şonu taýýarlaýardylar adamlar. Menem şo döwürde molum bolup işleýärdim. Şonu 91-nji ýyly, 92-nji ýylda Taparmat bilim ministriniň orunbasary Begjanow diýip biri biziň etrafymda gelip molumlar bilen ýönek geçirdi. Şoňa menem gatnaşdym, evet kärdeşlerim bilen. Şonda inha biz ene biziň beýik liderimiz inha Taparmat Türkmenbaşy ine şular ýaly nämäni reformany amala aşyrjak halk wäkili reformany biziň bilim sistemamyzyň ýagdaýyny gowlandyrmak üçin hawa hilni gowlandyrmak üçin nip çykyş edýär. Adamlarym görüp otyr, molumlar düşünüp otyr şo 10 ýyllykdan 9 ýylyga getirmek nämedigine. Biziň ýaşlanmady bilimden mahrum etmek, biziň ýaşlanmadyň geljeginiň öňüne begot doýmak, olaň daşary ýurtlarda bilim almak mümkinçiligi esasanam. Şoňa öňüne almak. Düşünüp otyrlar. Ýöne hiç diýen, hiç bir adam diýen ýaly elini aldyryp şoňa soraw bermedi. Şo Begjanow'a bir men soraw berdim, bir ýene bir ýaş olan soraw berdi. Tutuş etrabyň molumlarynyň içinden. Bu geçiljek reforma hakykatdan bilimiň bähwitine bolarmy ýa bolmazmy? Näme üçin bir beýle pikir edýäňiz? Näme üçin 10 ýyllyk biziň çağalanmada 1 ýyl az bilim berilse, şol biziň çağalanmadyň hatyratyna ýa bähwitine bolar diýip pikir edýäňiz diýip men soraw berdim. Begjanow'am şoňa dogry jogaby bere bilmedi. Gaýta biziň ýaşul molumdan men taklajak bolýar şoňa. Öýler soraw bermekden geçen ýene men taklajak bolýar. Şey dip yallaklap öýlerden gorkup ýa-ni ot işleýänje işlerinden hem şol ellerinden gidiräýmänip şondan gorkupam şey dip oturgan şulatlara ýol berildi. Bolmasa yerli ýerden molumlar şo döwürde tutuş Türkmenistanyň durlukun jogundan şu protestiýadan bolsalar, kollektiwlen hatýadan bolsalar. Taparmat ata şu diýen adyňyz biziň bilim puwdogmyň bähwidine däl, biziň ýaşlanmadyň biliminiň düşünjesiniň bähwidine däl. Şunu şey etmäň diýip ýalan bolsalar, şol belki yol almasa almazdım. Diýem şin başga ýurtlarda liderler şonu edip Demek biziň intelligensiýamyz, halkymyz şoňa ýol berýär. Soň geň uran bolýar. Näde bu ýagdaýa geldik diýip. Indi şol Taparmat ýadyň ödem özel baryan siyasetine anam yoktu. O bir şu Türkmenistan'ı östirýän anana gelýärdi bir tarapdan. Ana biz ýeňiş galanlyk, ana bir her ýyllana näçe prosent hemme puwdoklarda ösüş galanlyk diýip bir giden taanlar gorkadýar. Her ýyl. Soňam öz çynonyklaryna gaýgarýardy. Näetdiňiz bu hiç zat ýoklu. Hiç zat öňüne oklu. Gıtçılıkla büdjet boş ýatyr. Näme üçin ýanky pensionerlere pensiýalar ketip başlady? Beýlik taýdanam bir giden gerekmejek binalar urup berdi. Şo döwürde. Myhmanhana diýdi, bir giden ýadygärliklerini özüniň altyn çaýlan ýadygärligini dikip daýdy. Özüniň hatda ruhnama kitabyna 3 katly jaýyň beýikligine ruhnama kitabyna heýkellikdi. Şoňa pul tapýady, emma biziň pensionerlerimiz pul tapynokdy. Tebebi şu yankılatlaryň üstünden birinciden öz şahsiýet kulturyny östirmeli. İkinciden hem şol atlaryň üstünden pul ýuwşlugyny amala aşyrýardy. Şol praktikanam öwreden şeýdir ki Berdim Muhammedowyň klanyna şuň tohumna öwreden hem şol ýadyr. Bir kısan daşary ýurt kampaniýalaryň hyzmatdaşlyk edip ardanja gurulýan obyektleri bir giden milliardlarça dollara durýar diýip hüjjetiň puluny ýuwmakluk, kiýen gurmakluk praktikasyny şol ýola goýdy. Muňdaşyndanam Newit gazdan gelýän pullary ýurduň içine geler ýalatmän
Ana men halkyň bäkwedi üçin ähtiýaçlyk fonduny öredýän pulumuzy şo taýda saklar diýen bol. Özüniň şahsy puly ýaly edip ol daşary ýurtda Deutsche Bankda saklamaly etdi. Indi şuň küne çenli şol pulluňa makwalyň nähilligi belli däl. Näme üçin belli däl? Sebäbi häzirki prezidente de geregi şol hiç kim hataba soramasyn, şo pulluň nirde soramasyn, şo pullara mödümüz bırdat eder. Halkam otyr, hataba sorajak adamam ýok. Indi ýene ýanky mesele aýdyp gelýän şol Niýatyp ömrüniň ahyryna çenli hem ananasy gelip geçdi. Ýurdu ösdürýändigine, özüniň beýik liderdigine ananasy gelýärdi. Ruhnamasyny ýazyp Peygamber derejäge ýetendirini öýdýärdi. Ruhnama kitaby maňa Allahdan geldi diýip başlady. Ýöne şol wagtyň özünde de hakykatdan ýagdaýyň üýtmeýändigini görýärdi. İki jagany orasy bolup geçdi, ömrüniň ahyryna çenli, düşünüp bilmeýän. Düşünür ýaly derejede on aňy düşünjesi ýokdy. Şolar ýaly adamam ine biziň başymyza geldi. Biziň döwletimiziň başyna gelip öňküje döredilen zatlarym ýumurdy. Döwletligim häzirem elden gidip barýar. Şo prosesde mana şo niýadyp başlady. Garaşdyrlygymyň ilkinji gününden beýlek ýugurdy ösdürmek, halkyň jemgyýetiň ýagdaýyny gowlandyrmaga beýlede dursun. Orada kuja bar bolan zatlarym ýumurmak bilen meşgul. Şonda Taparmat Niýazowyň aradan çykmanyň ideýany bir gepleşip ýatapdyk. Adatlyk radiosynda işläp ýördüm. 2006-njy ýylyň dekabrynda şonda şu gelasin vermek üçin Taparmat Niýazowyň ölümine barada hiç habar gelmedinden öňürde bir şu taýýarlyk görüp başlatdyk. 31-nji dekabrda täze ýyla bagyşlap taýýarlanjak gepleşigiň öňünden aladasyny ýörgäp men şonu gepleşip taýýarlap Taparmat Niýazowyň şol ýylyň dowamyny eden çykyşlaryny bölekler alyp bir gepleşik edipdim. Şonda da şol men Taparmat Niýazowyň psihologiýasyny görkezmek üçin şoň edýän gapma garşylykly çykyşlaryndan bir bölekler goýup men bir kiçiräk bir gepleşik ýatyp. Şo gepleşigiň bir bölegini men şol Adatlyk radiosynyň efirine 2006-njy ýylyň 31-nji dekabrynda giden gepleşikçe şo men taýýarlan gepleşigimden bir bölegi men häzir size eşitdireyim. Ýylyň başynda Niýazow 92-nji ýylda beren wadasynyň hasyl bolanlygyny aýtdy. 90-njy ýylda diýdim türkmen dünýäde gaýşaryp geldi. Şu wagt arkaň gaýşaryp gelýär. Näme üçin türkmeniň gaýşaryp gelmeligini bolsa ol şeýle düşünürdi. Garaşsyz baky ýydyryp Türkmenistan ödüp barýan döwletleriň sanynyňdan çykyp ösen döwletleriň sanynyna girdi. Ol unutuş. Bu esenge döwletlerinde munyň gali entek kazanan ýok. Ýöne geňzat, eýýäm 2006-njy ýylyň başynda Niýazow öten ýylym ýurtda buğdaýyň molmadykdygyny, pagtaň molmadykdygyny boýna aldy. Men her ýyl eşdiýän hakimlerden bolardy. Öten ýyl buğdaýym bolardyň, pagtada bolardyň. Ýadyňdamy? Hiçden bolmady. Onda türkmen näme üçin gaýşaryp gelmelik diýen soraw ýöze çykýar. Bizde jinayetde soňky wagtda Hudaýa şükür ýok. Ana türkmen näme üçin gaýşaryp gelmeleken? Ýöne bir zat bilen ýene düşünüksiz. Näme üçin prezident Niýazow özüniň her hökümet maslahatyna sen jinayet edýän. Sen edýän jinayetiň göze görünüp dur diýe. Belki ýol başçylar jinayet edýän däldirde, ýöne bir ýalňyşlyk goýberýändirde. Ýalňyşlyk däl, ol jinayet işi. Ol jinayet işi. Niýazow jinayetiň bardygyny gaýtalap tasdikleýär. Ýöne oňa derek ol ugurlugyň welin ýokdugyny aýdýar. Türkmenistany ugurluk diýen zat soňky wagtda galy gutordy. Niýazowyň aýdyşy ýaly Türkmenistany ugurluk gutorypdyr da, bary ýogy millionlap dollar alýanlar we yer astyna millionlap pul gömýänler galypdyr. Entek 6 milyon 200 miň bir bölejigi gömülen entek aňyrsa ýersi ýok. Ol millionlaryň diňe bir bölejigi eken. Ýöne bary bir ýurduň lideri bu zatlar üçin ýekje türkmeniň hem utanmaga hakynyň ýokdugyny aýdýar. Ýekje ýerde bir türkmeniň utanmaga haky ýokdur. Diýmek döwletiň bular ýaly haramlyklary üçin hiç sur türkmen utanmaly. Bu prezidentiň görkezmesi. Ýöne näme üçin prezident beýle görkezme berýärkä? Sebäbi prezident bu haramlygy nädip aradan aýyrmalygyny bilenok. Näme üçin Türkmenistanyň bu haramlygy aýryp bilemzak? Elbetde bu kynçylyklaryň nämeden ibaratdygyny Niýazowa düşündirip bilýänler bar. Ýöne Niýazowa kynçylyklary düşündirýänler gerek däl. Men kynçylygy senden bilýän. Maňa kynçylygy düşündirýän ýolbaşçylar gerek, maňa kynçylygy çözülýän ýolbaşçylar gerek. Ýöne bu haramlyklary edýän ýolbaşçylara kim ýol berdi?
näde bolar şeýle ygtyarlyklara eýe boldy diýen soraw ýa-da çykýar. Bu soraw Niýazowyň özünem biňjilge diýen borly. Şolar näme son etdiler? Men ýalgyşdym saýlamda. Ýa-da ilki halal bolup soň haram boldymy? Oýlanyň pikirleriň. Elbetde bu sowala jogap berip bilýän tutuş Türkmenistanda ýok borly. Sebäbi ýurdun lideri heniden bu ýagdaýlaryň näme üçin düzeli bermeýändigine düşünmeýändigini aýdýar. Näme üçin bolmaýandy bilemem men. Düşünüp bilemem. Ýöne prezident bir zat bolýan bilýär. Egerde ýokurda bir almayan bolsa, aşakda almazlar. Ýokurda alýan bolsalar parany, aşakda da alýarlar. Emma bary bir prezidentiň bu aýdýanlaryna da düşünýän ýok ýaly görünýär. Ine senin düşüneňize gow, men size diýip oturandym. Sebäbi näme? Sebäbi Niýazowyň ministrleri boşanmalyň tapawutsuz wara çemli. Sen näme oturýarsyň? Boşanmaly ýaly. Ýylyň başynda Niýazow görülip eşdilmedik ötüşüň bardygyny aýtsa da, ýylyň ahyryna golay ol ähli budakda ýagdaýyň başalyp çykarýaly bolmandygyny bolýan boyun aldy. Näme üçin hemme Türkmenistanyň budaklary näme boldy birden düşünüp bilemem. Ähli inisiatywany boğup baskylap oturan Niýazow pudoklaryň hiç birine ýeti talantlaryň çykyp bermeýändiginiň sebäbini düşünmeýän ýaly bolup görünýär. Ýeti bir talantlar çykanag. Ýöne Niýazow öz şinonlyklarynyň küçükliginiň sebäbini bilýänem ýaly. Ol Türkmenistanyň nähil döwletdigini, onuň wezipelerini düşünmekligiň ýeketek ýoluny öz şinonlyklaryna göni salyp berýär. Men sana diýerim, ruhnamany okaň sen. Ruhnamany okamasaň sen näme biljek Türkmenistanyň nähil döwletdigini? Hudaý tarapyn gönderilen ruhnamany 3 gezek okan adamyň diňe bir Türkmenistanyň nähili döwletdigine düşünmege däl, eýtem jennete baryp düşýekdigine Saparmurat Türkmenbaşynyň öýüdi kepil geçýär. 3 gezek okan ruhnamany. Şol 3 gezek okanyndan soň senin aňyňyzda aklyňyz köpelýär. Akylly bolýar, düşünýär. Şondan soň akly köpelip ol göni jennete barýar. Şeýle gudratly kitabyň awtoryna onsoň ýurdun halky neneň taqdim etmesin, neneň onu öwmesin. Ýöne gudratly kitabyň awtory näme üçindir wagtal beýle öwwa düz gelmekligiň özüne aňsat düşmeýändigini göz ýaş bilen boyun alýar. Bir öwgini göterip bolmaýar. Şoň üçin birazjyk öwmäg. Türkmen lideriniň islenlik buýrugy, islenlik görkezmesi, islenlik haýşy ýerine ýetirilse de, onuň hut şu haýşy bolýan ýurtda ýerine ýetirilmän gelinýär. Men şundan aýdýan, täwä menem adyndan. Beýik terdadyny keramat bardyr adamlar. Hemmeňizden aýy. Ýöne Türkmen lideriniň bu babatdaky bir köp manyly duýdurşy bolýan böwrüň diňletdirýär. Ine şolam bizi Türkmenleri öňden bäri ýakyp gelen innem ýakar. Ine görüşüňiz diýäli, men şol 2006-njy ýylyň dekabrynyň ahyrynda Saparmurat Niýazowyň ölümünden soň täze gabatlap taýýarlanan gepleşikde men şol Saparmurat Niýazowyň ýeten derejesini men görkezmek üçin şular ýaly bir öz boşly bir zarysowka taýýarlapdym. Ana şu gepleşiň soňunda görüşüňiz diýäli, bu adam halis aklyndan adaşan derejeye ýetip barıp ýetdi da, özüni Peygamber derejesine götürüp diýä, ben kitabymy okasaňyz jennete barıp goşýar. Beýdimek näme diýmek? Gurhan bilen deň derejede goýmaklyk. Gurhana da şey dilýär, sen şu Gurhanyň diýen netsen, Gurhana eýersen, sen jennete barýar. Şey dip öz ruhnama kitabyny Gurhanyň derejesine getirdi. Ödem kim onda? Ödem aýdýar, maňa diýär, "Barat nerden geldi? Allahdan geldi" diýär. Maňa Hudaý goýdy diýär. Beýdimek näme diýmek? Men peýgamber diýmek. Şoňa onany başlady. Şoňa wagtyň özünde de ödem görüp otýar. Bir ýerde aýdýar, bizde jenaýat ýok diýär. Bir ýerde de aýdýar, ana milyonlar pul gurrap otýarsyň. Bir gepini aýdýar, ana arkaýyn gaýşaryp gediberiň, biz ene şeýle uly derejeye ýetdik, ötüşe ýetdik diýär. Beýleki ýerde de öz şinonlyklaryny gaýryp otýar. Hiç zat öňüne we hiç zat ýok diýär. Ne etdiňiz diýär. Indi biz şu lideri häzir indi tariflamalymy? Gaynasak da şu ýaş nesiller şoňa düşünmeli. Şu başyydym diýilen bir zat döredildi. Şol Saparmurat Niýazowyň ýurdu dolandyran ýyllarynda. Başystik siýasat, öz boluşly bir diktatorçylyk, bir Türkmeniň özüne mahsus bir zat döredildi. Şolam biziň ýüzi garalygymyz. Ýanky bellep, öňkü bellek geçişimi ýaly. Şol daşary ýurtlarda bir şoňa baha berenlerine öňü bilen soraýan zatlar. Halk nirde, halk nirik teredýär. Näme üçin şoňa ýol berýär?
Tebäbi şu hakykatynda diňe bir Taparnat Niýazowyň ýa Gurbanly Berdimuhammedowyň güýdü garalygy däl, bir halkyň güýdü garalygy. Biz şoňa ýol berýär. Şoň üçin men özümiň gepleşiklerimde köpülenç ýöne Berdimuhammedow ýöne haram da diýip oturman birazjyk adamlaryň düşünjesini giňel däjek zatlara ähmiýet berjek bolýar. Käbirleri düşünenok ýa-da düşünmedik bolýar. Näme üçin Berdimuhammedow barada az urundy? Bolýar biz giýje uny Berdimuhammedowyň gurrun eder. Belki biz Berdimuhammedowy gidiremmeler. Ýöne şondan soň Taparnat Niýazowyň gallaran diktatorlyk mirasynyň dowam etmejekdigine garantiýa berýärmi? Garantiýa ýok, ödem şol garantiýa hiç kimden berilmeýär. Näme üçin? Sebäbi diktaturany döredýän zada biz düşünemdik. Diktaturany döredýän zat halkyň psikologiýasy. Gyýran tapda halkyň psikologiýasy döredýär şu diktatura. O halkyň psikologiýasy näme esaslanýar? Halkyň psikologiýasy bilimsizlige, ilmsizlige, düşünjesizlige esaslanýar. Şoň üçin biz şu zatlaryň köküni öwrenmeli, analiz etmeli. Şu zatlar hakda köp gurrun etmeli. Käbir biziň opozisiýon lider diýänlerimiz şu zatlar hakda gurrun etdirese gelýän nädir? Söz azatlygyna ýol berese gelýän nädir? Diskussiýalara ýol berese gelýän nädir? Kritik analizlere ýol berese gelýän nädir? Näme üçin? Sebäbi şoň aňyrsynda ýene de ýankyýaly çürük motivatsiýa. Şu sistemany ýene dowam etdirmeli. Olar gün aýtmaz. Ýöne ýanky tendensiýa öýde şonu görkezýär. Adamdan düşünjesini giňeltmeliler. Adamlar diňe aýaga galdyrmaly, häzirki diktator aýyrmaly. Hawa adamdan şu düşünjesi bilen bir diktator giderenden soň üçüncü diktator getirjekmi? On getirijekdigine hiç gurrun ýok. Şoň üçin biz nämeden başlamady? Aňymyzda, kellemizde reformadan başlamaly. Şunu biz näme dip töretdik? Näme dip heniden biz şoňa ýol berip oturýar? Şoň kökü damaryny ýerdi. Näme üçin biziň düşünjemiz şoňa ýetenek, şoň öňüne almagy? Näme üçin beýleki milletden düşünjesi ýetdi? Näme üçin biziňki ýetenek? Näde şoň kökü damary? Şoňa düşünmesek biz şu ýagdaýdan hiç ýasanam çykyp bilmeýär. Biz şunu urda iş alyp barmaly. Men şu gün kıyına Taparnat Niýazowyň ölümine gawatlap edýän şu çykyşymyň maksady şol. Diňe Niýazowyň edenetliklerini sanap geçmek däl. Şon döreden zadyň düýüp köküne ünsüňizi çekmek. Niýazow ýaly diktator, ganojok. Şolar ýaly nadan, bintap adam, döwlet lideri näde peýda boldy? Näde şolar ýaly dünýä biziň tutuşturykmanlar dünýä masgar etjek siýasaty alyp baryp näde şoňa ýol berildi? Biz şo sebäbi düşünýäsmi? Biz şoň öňüne alyp biljekmi häzir? Ýene de bundan beýlägim. Ýa alyp bilýäsmi? Ýa alyp biljek bolýasmy bolmaly? Ana şol atlaryň men sebäbi hakda birazjyk pikirlendirjek bolýan dedi. Umuman şu gün gepleşigiň maksady şundan ibaret. Men ferip diňleýäňiz üçin hem köp sag bolun.